Dünya dışında yaşayış var mı? Ve olar nerede? Dünya dışı yaşayış demek, düýbi dünya bolmayan yaşayıştır. Şu wada çelli dünya dışında yaşayışın barlygy hakynda çaklamalar gatkendir. Ýöne hiç bir yaşayış tapylan däldir. Dünya dışı yaşayışı öwrenýän bilime astrobiyologiya diýilýär. Dünya dışı yaşayışı gözleyen gaty uly gözlegler bardır. Olaryň käbirler mense sanak geçýär. Güneş sistemasynyň daşyna planetalar gözleyen Kepler teleskobu. Dünya daşına gelen radyo sinyalleri dinleyen SETI istasyonudur. Mars'ın üstünde gözlükler geçiren Curiosity kosmos gemisidir. Dünya daşında yaşayışın barlygy hakkında bilim adamları gatul pikirleri orta atandırlar. Indi men size bu pikirleri käbirlerini sanak geçeyim. Başka planetalar deyip hiç zat yok. İnsanlık elimde yalnız yekedir. Bize dünya alemin yekete kadasıdır. Belki olar bilen habarlaşıp bilem yok. Olaryň biz bilen habarlaşma mümkinçiligi var. Emma biz ýaňy ýaky 60-70 ýyl bäri antenalary alem giňişligine öwrüp ol ýer dinlemäne başladyk. Belki de doğru yol tapsak, belki de olary göreriz. Başka bir bilim adamına göre biz gelmişeklerin, yani başka planetaların gurduğu bir hayvanat bağında yaşayarız. Olar bizim daşımızdan seredip gülýändirler. Dünya daşında yaşayış var. Emma bizlerin kiyali akıllı beyne eýe däl. Men pikirime göre bolsa, olar bir gorawçydyr. Dünýäni, yani yer şaryny olar goraýandyr. Dünyamıza yer şaryny ýakynlaşan meteoritleri olar saklayan. Başka bir pikire göre panspermiýadyr. Muňa göre ýaşaýyş alemiň bir ýerinde dörapdir we beýleki ýaşaýyş üçün bolan planetalary ýaýrandyr. Venüs, Mars planetalarında ve Jüpiter'in, Saturn'un käbir hemralarında geçmişte ve hinizem ýaşaýyşyň dowam etýändigi hakynda käbir pikirler bardyr. Stephen Hawking, dünya dışı canlılar bilen habarlaşmana synaşmaň deregine, o habarlaşma insanların dünyadaki bütün canlıların geçmişte Amerika'nın yerli yaşayıcılar bolan Kızılderililer, İngilizler tarafından öldürüldüğü ýaly gelmişekler tarafından yok bolup gitmemize ve bir toparının olaryň gullary bolup biljekdigini aýtdy. Dünyadaşy hiç bir barlyga hemralar arkaly habar ibermeli däldigini ve habar gelen ýagdaýynda hiç jogap bermeli däldigini düşündürdi. Sizlere soru: dünyadaki gum däneleri mi köp ya da alemdeki yıldızlar mı? Hawaii Üniversitesi'nde bir topar gözlemciler hem bu soruň jogabyny bilmek istediler ve yer ýüzündeki bütün çöllerin, pillajlaryň ve gumun bolup biljek hemme ýerin tutgan meýdanyny hasaplap 10^18 sany gum dänesi hasapladylar. Eýsen, yıldızlar näçe sany? Bir näçe bilim insanına göre görülýän alem giňişliginde 10^22 ve 10^24 arasında yıldız barlygy çak edilýär. Bu san gaty uly sandyr. Indik sapar deňize gidenizde aýagyňyzyň aşağındaky her gum dänesine garşy 1000 sany yıldız bardyr. Amerikanyň Goranmak Ministrligi tarapyndan ýaýlanýan bu videolar Amerikanyň pilotlary tarapyndan düşürilendir. There's a whole fleet of them. Look on the ASA. Oh my gosh. They're all going against the wind. The wind's 120 knots from the west. The whole thing, dude. That's not our LNS though, is it? It's not. That is the LNS, dude. Well, if there's like... Look at that thing. It's rotating. Nickel 6-1 Tango, Roger, Roger. Oh, got it! Woohoo! Roger, there's troubleshooting as soon as I get... Can you box moving target?
No, I took an auto track. Oh, okay. Oh my gosh, dude. Wow, look at that, man. Look at it fly. Sizin pikirlerinize göre gelmişekler yani başka planetallar hakikatten ham bar mı? Öz pikirlerinizi aşağıdaki tasvirlerde yazıp bilersiniz.